Eliň aýasy ýaly ýerde bitirilen bir jüp tal baglygy. Ine, Nurynyň atasy Baýly aganyň baryp rewolýusiýadan ozal ýetişdiren uly bagyndan bar galany. Häli-häzire çenli Daýnada bu baga Baýlyň armydy diýýärler. Ine, şu armyt agaçlarynyň aşagynda-da ýetimlikden ýaňa hor-homsy bolan Nury arkan ýatyp, hol ýokarda asyl-asyl bolup duran datly miwäniň iň bolmanda ýekejejiginiň aşak gaçmagyna garaşyp, kän ymtylypdy. O wagtlar urşuň iň bir agyr, ejirli ýyllarydy. Maşgalanyň bar keşigi Baýmuhammediň egnine düşensoň, oňa ýeňil däldi. Ol daň agaranyndan öýden çykyp, hol giçlik garaňkylykda-da dolanyp gelerdi. Onsoň bütin gün öýde Nuryň ýeke özüdir. Ol şonda käwagtlar öýden çykyp daga giderdi. Çeşmäniň boýunda gezelenç ederdi. 1945-nji ýylyň ahyrynda oba sowetiniň başlygy Taganberdi Tagan ogly ähli ýetim çagalary ýygnap, olary Gyzylarbada alyp gidýär. Şo çagalaryň arasynda Nury hem bardy. 1945-nji ýylyň ýigriminji awgustynda Gyzylarbat şäheriniň bilim bölüminiň ýörite buýrugy bilen Nury beýleki çagalar bilen bilelikde Gyzylarbadyň ýetimler mekdep öýüne ýerleşdirilýär. Ýöne öz kiçi inisi baradaky gaýgy-alada Baýmuhammedi öz gününe goýanok. Ol ahyrsoňy 1947-nji ýylyň 27-nji martynda Nuryny öýe alyp gaýdýar. Tiz wagtdan Baýmuhammet Mürçedäki garyndaşlarynyň ýanyna göçüp barýar. Soň Bäherdene göçýär. Bu ýerde işe ýerleşýär. 1951-nji ýylyň ýanwarynda ol Nury idegsiz bolmasyn diýip ony Bäherdeniň on birinji çagalar mekdep öýüne ýerleşdirýär. Bu mekdep demir ýol wokzalynyň golaýynda ýerleşensoň, iki ýana geçýän otlular penjireden görner durardy. Günde-günaşa bu ýollardan ençeme otlular geçýärdi. Şol otlulary penjireden synlaýan Nury elbetde uzak-uzak şäherler, ýurtlar barada arzuw edýärdi. Ynha, günlerde bir günem Nury sen-men ýok alagada şol otlularyň biriniň biline münüp ýola rowana bolýar. Emma Nurynyň garaşylmadyk syýahaty uzaga çekmeýär. Otly Marynyň demir ýol wokzalyna ýetende Nuryny alyp galýarlar. Soňam wokzalyň gapdalyndaky çagalar gabawhanasyna tabşyrýarlar. Ýetimligiň güzabyny başdan geçiren kiçijik Nury şonda özüniň doglan gününem bilenokdy. Netijede-de Nuryň doglan wagty barada nädogry maglumat peýda bolýar. 1951-nji ýylyň otuzynjy maýynda-da Nuryny Baýramalydaky 27-nji çagalar öýüne ýerleşdirýärler. 1951-nji ýylyň tomsunda Nurynyň bütin ykbalyny kesgitlän waka bolup geçýär. Çagalar öýünde gussaly halda aýlanyp ýören Nury birdenkä üýtgeşik bir owaz eşidýär. Kalbyňy lerzana getirýän ajaýyp bir mukam eşidýär. Ol saz çagalar öýüniň golaýjygynda ýerleşýän sazçylyk mekdebiniň penjiresinden eşidilýärdi. Şeýle jadylaýjy sazy eşidibem heý arkaýyn durup bormy? Nury ýuwaşlyk bilen çekinibräge-de penjireden seretse, päkize bir otagyň edil orta arasynda üýtgeşik bir saz guralynyň roýalyň başynda mährem bir aýal saz çalyp otyrdy. Onuň şo wagt bar ünsi çalýan sazyndady. Nurynyňam bar ünsi şol sazdady. Soň seredip oturylsa, ol aýal şol sazçylyk mekdebiň mugallymy ekeni. Ine şol melul ediji pursatda-da Nurynyň kalbynda üýtgeşik bir duýgy oýanýar. Baryp ençeme ýyllar bäri gysyp-gowrup barýan üýtgeşik bir tebigy güýç oýanýar. Şol ruhy güýjüň täsiri bilenem onda saz diýlen gudrata, ony öwrenmeklige, oňa düşünmeklige isleg oýanýar. Şeýdip Nury ilkinji gezek sazçylyk mekdebiň bosagasyndan ätleýär. Öz ýaşyndan kiçi görünýän Nurynyň şo wagt 13 ýaşy bolsa-da, onda üýtgeşik zehiniň bardygyny duýmagy başaran şol ussat mugallym Nuryny sazçylyk mekdebine okuwa alýar. Ine şol günden başlap Nury şol mähriban mugallymyň, özüniň ilkinji halypasynyň iň bir görelleli okuwçylarynyň birine öwrülýär. Şeýdibem ol sungat diýlen gudratyň üýtgeşik dünýäsine aralaşýar. Sud-medisina ekspertiniň 1953-nji ýylyň ýigriminji aprelinde gelen netijesi boýunça, Nury Halmämmedowyň ýaşy, doglan ýyly, aýy, güni anyklanylanda, 1940-njy ýylyň ýigrimi dördünji fewraly diýlip kesgitlenildi. Nury üçin indi wagt diýseň çalt geçýärdi. Hem çalt, hem gyzykly geçýärdi. Nury özünde köp üýtgeşikleriň bolup geçýändigini duýýardy. Hamala çagalyk geçmejek ýaly, çagalygyň kenarynda kän durdum. Bu dünýä durşuna sowally maňa, şo sowallaň jogabyny näm berdiň?